Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarmyň 2024-nji ýylyň 28-nji sentýabryna akyfanyna San Francisco'da ilkinji gezek geçirilen Türk festivalyna Türkmenistan tanıştyrlar. Kaliforniya Üniversitetinde ALSA'nın ilkinji umumy mejlisi geçirildi. Green Card 2026 resmi namalary kabul edilişik başlaýar. Hormatly tomaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanış bolalım. San Francisco'da ilkinji gezek geçirilen Türk festivalyna Türkmenistan tanıştyrlar. San Francisco'nun gözel mekanynda ilkinji Türk festivali geçirilir. Bu festivaly Atavatan Media topary hem gatnaşar. Türkmenistanyň şany garaşdyrlygynyň 33 ýylygyny gutlaýan günlerine geçiriljek bu çarada Türkmen milli el işleri we Türkmenistanymyzy tanıştyrýan materiallar bilen bezelenen stend mihmanlary garşylar. Şonda mihmanlary Kaliforniýadaky Türkmen maşgalasyna taýinlanan pişmek hem hödürlener. Emel intellekt bilen taýinlanan Atavatan Türkmenistanymyzy tanıştyrýan türk we ingliz dilindäki aýdymlar San Francisco'nun köçelerini ajaýyp ýanglanar. Bu döwürde San Francisco'da we onuň ýakynlaryna bolýan ähli türkmen raýatlarymyzy bu ajaýyp çäre çagyrýar. Çäre 2024-nji ýylyň 28-nji sentýabryna Amerikanyň Birleşen Ştatynyň Kaliforniya ştatynyň San Francisco şäherine ýerleşýän meşhur Embarcadero Plaza'da geçiriler. Türk milletinin bay medeniýetini wagz etmek maksady bilen geçirilen bu şanly çäre türk we türki halklarynyň däp deswurlaryny, sunotyny hemde mihmanfeýerligini giňden tanatmak üçin ajaýyp mümkinçiligi döredýär. San Francisco aýlak sewitinde ilkinji gezek geçiriljek Türk festivali Türkiýanyň şirin tagamlaryndan başlap, saz söhbetini we tanslaryny çenli durly meden öz bolşlyklaryny görkezmek üçin guralýar. Bu bayramçylyga gatnaşýanlaryň ählisi üçin täsirli duýgular we owazlar bilen doldurlan şowkunly dawaralary öwürmek bilen dinleýjilere we tomaşaçylara türk medeniýetiniň joşgyny duýmaklyga mümkinçilik berer. San Francisco aýlak sewitinde geçiriljek ilkinji Türk festivali dünýäniň durly künjeklerinden gelen tomaşaçylara unudulmajak fursatlary sowgat edip, iklimleriň arasynda dostluk köprüsi bolmak bilen täze tanışlyklar döredir. Kaliforniya Üniversitetinde ALSA'nın ilkinji umumy mejlisi geçirildi. Dünýäniň iň awraýly universitetleriniň biri bolan Kaliforniya Üniversitetiniň Davis Hukuk Fakültetiniň çägine hereket edýän ALSA bileleşiginiň täze döwrü üçin ilkinji umumy mejlisi geçirildi. Ýadyňyzda bolsa bu awraýly bileleşigiň prezident wezipesine şol fakültetde magisterlik derejesi üçin bilim alýan Türkmenistanly hukukçy Döwran Orazlyjy saýlanypdy. Bilişimiz ýaly Kaliforniya Üniversitetiniň Davis kampusy ýaňy ýakynda Wall Street General College Post tarapyndan taýýarlanan 2025-nji ýylyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň gowy universitetleriniň sanawyna 10-njy orunny eläpdi. 2024-nji ýylyň 27-nji sentýabryna geçiriljek umumy mejlisi ALSA'nyň täze döwrü üçin ýerine ýetirjek çäreleri we käbir guramaçylyk işlerine feredildi. ALSA'nyň prezidentiniň teklifi bilen ALSA'nyň müdiriýetiniň geňeşinde dünýäniň durly kandidatinden gelen hukukçylaryň wekilçilik etmegini gazanmak maksady bilen müdiriýetiň geňeşinde agzalaryň sanyny köpeltmek barada ılalaşyga gelindi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň diplom ikrar edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanawyndan ilkinji ýüzlükde duran öz ornuny tapýan Kaliforniya Üniversitetiniň Davis kampusynda bilim almak isleseňiz, üniversitetiň web saýtynyň halkara talipler bölüminden gerekli maglumatlar alyp bilersiňiz. Green Card 2026 resmi namalary kabul edilişlik başlaýar. Green Card 2026 boýunça resmi namalary kabul edilişik 2024-nji ýylyň 2-nji oktýabryna başlaýar. Resmi namalary tawşyrmak üçin diňe resmi sahypasy bolan aşagdaky görkezlen sahypadan peýdalanyp bilersiňiz. Green Card boýunça resmi namalary kabul edilişik 2024-nji ýylyň 5-nji noýabryna çenli dowam edýär. Ýeňijiler 2025-nji ýylyň 3-nji maýyna aşagda belenilen salgyda eglan ediler. Bellemeli zat, Green Card resmi nama gatnaşmak mugut we hiç hili tölew talap edilmeýär. Mehriban tomaşaçylarymyz, bu barada haf giňişleýän maglumaty Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalymyz we Green Card baradaky video ýazgymyzda tomaşa edip biljekdiňiz we ýatladýarys. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.